Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün yeni iş bilen bilelikde bir gurrun etmekçi sizin bilen yani terörden goranmagyň bir çägi boljak. Mine Türkmenistanda bir terör var. Bir hukuk döwleti yerleşip gurulýança ýurtda bir hukuksuzluk barda. Hukuksuzlugam o teröre gatken yol berýär. Yani terörün her türlü zulümler etmesine yol berýär, yol açýar. Aslında hukuksuzluğa ýene de şu terör guruluşynyň özü emele getirdi-de ýurdun içinde. Endi şundan goranmagyň bir çägi barmy bir terörden? Bir pikir edin, bir Amerika o terörden goranýar diýerler. O Amerikanyň terörden goranşyny bilýänsiňizdir. Demeden bäri. 2001-nji ýyldan bäri sentýabr 2001-nji ýyl bolmaly. Şondan bäri nemesi bardyr. Diňe Amerika däl islendik ýurt teröre gaty berk jogap berýändir iň soňky nemesinde. Endi biziň ýurdumyzda da o terör dolandyrşy bar. Bu terör dolandyrşy kime neme diýär ziýan berýär? Halka ziýan berýär. Yani ýöreýte halkyň garşysyna bir işler ýaly bir neme döredilipdir-de sistema döredilipdir Türkmenistanyň içinde. Ene şoňa da mysal hökmünde geçen Altın Agaýewa banyň bir neme bir ýaşly gelinejäniň öýü ýykyldy. Öýü ýykyldy däl, öýüni ýykdylar. Endi şu öýüni ýykmasy bir terör işi, özem guramaçylykly alınıp barylýar. Şu guramaçylykly demesine gaty üns bermelidir. Pikir edin, o häkimi, prokuroru, sudy, polisiýasy, o hemmesi üýşüpdir, plan çekipdirler. O hacı iş adamına nädip o Altyn Agaýewanyň öýüni ýykyp topragyny berip bilersi diýilen. Plan çyzypdyrlar, özem bu plan 2 ýyllap dowam edipdir durmuşa geçýänçä olaryň hasaby boýunça. Indi şu ýagdaýda goranmagyň öýüň ýyktyrmaly däl-de goranmak üçin bir çägi bar. Bu bir ýagdaý. Türkmenistanda buňa meňzeş ýagdaý gaty kän boldy. 10 miňlerçe hemme adamyň başyna gelip bilýär. Ine şeýle bir zat bardyr. Ýani bir jenaýat iş edipdir diýerler. Soň şonu türmäge basýarlar. Türmäge basan wagty öýüni, maşynyny hemme zatynam elinden alýandyrlar. Dogry dälmi? Indi şeýle bir hukuk ýok da dünýäniň hiç bir ýerinde. Diňe Türkmenistan ýaly, Orsetiýa ýaly ýa-da käbir musulman ýurtlary da şonuň ýaly düzgün bar. Ýani bir adamy bir näme diýmek bolýar, bir ejiz ýerini tapyp bir bahana gözläp, şoň elinden hemme zatyny almak, talamak da bir gepiň gysgasy. Bulam näme getirýär? Ýa-da näme manany çykaryp bilýäs bu taýdan? Ýurdun içinde bir hukuk sistemasy ýok. Kim güýçli bolsa, kim ýoluny tapyp bilse, ýa-da ýol gurnap bilse, senin elinden hemme zatyny alyp bilýän bir ýagdaý bar ýurtda, bizim ýurdumyzda. Ine Altyn Agaýewanyň başyna gelen ýagdaý, islendik bir nemäň başyna gelse, ine şo goranma islese, onun çägi barmy? Ine şeýle çäk diýilende, ine Altyn Agaýewa video düşürdi orada, kamera düşürüp internette paylaşdy. Yani başka bir ýeri öýüni ýykylyp duranyny gördü. Ine göz önüne getir, öýüni ýykyp durlar. Gaharyňa näme edeni bilmedin. Ine gaharyň geldi, ýykyp duranlary öldürdüm. Soň hasam gaharyň geldi, üýüşdüm. Ýa-da çağalaryň bilen belki garyndaşlaryň bilen bilelikde. Gittin häkimlikde häkimem öldürdüm diýeli. Indi şunun ýagdaýy nähil bolar? Ine biz şeýle bir neme orta ataly, şonuň üstüne gurrun edeli. Bu gaty bir wajyp neme. Ýani sözü saňa bereýin. Şu meseleni gurrun edeldiýdik ekranyň arkasynda. Nime var da Merdan? Yani ölüm
Mesela çözýän diýilen bir soraw bardy. Indi buňa geçmäkä öňden bäri näme gadym döwürde paşa döwrüne bir aýdylýan söz bardy. Başyň ölümli, malym talaňly diýip. Hmm. Şu wagt bizim ýurdumyzda şol iş gidýän soraw ýerinde terrordan goranmagyň çägi barmy diýip. Ine şu bizim elimde gelen gat wazyp bir material. Ödem ýöne bir kagada ýazylan bir zat däli, suratlar bilen, videolar bilen gelen materiallar. Soň bu taýda da men görýän zadym, oňa taýda prokuror bar, milisiýasy bar, ýani şo kamerada görün. Şonuň hosarlary ýok. Ýani şo zaýyny goramak üçin gelenler däli, ýykmak üçin gelenler bar. Ýörüýte aňardan maksatlary şeýle. Hmm. Indi senem öýüm goramaly bir zat edip. Eýer bu iş 2 ýyl bären ýörek gidip gelýän eken, ýani şonu ýyktyrmazjak bolup çäresini tapjak bolup altyna gaýba ýöne bolmanda ýene üýşüp gelip tutuş şu näme sistemaň içinde kimler bar bolsa häkimi, prokurory, milisiýasy, işany mollasyna çenli gelip ýyktyrlar ýani üýşüp. Buleýem terror bolýardy. Ýani bir garyp, ejid bir adamynyň öýüni ýykyp ýerinden elinden almak. Soňda bundan goranmagyň çägi barmy diýip bu taýdadan goranjak bolsa adam gahar edip biler ýa bir zadyny namys edip biler, ahlaky oýanyp biler. Birini baryp öldürer. Indi soraw çykýan merdan ol adamyny öldürdi diýeli. Ilkä öýüni ýykdylar, jaýyny ýykdylar, başyna ýumurdular. Öýsüz galdy, çagalaram bar gapdanynda, ýani hassa ekeni, ýaralsyz ekeni. Bu adamın bitdi de o taýda birini öldürdi. Indi şu sistemanyň içinde ýaşap ýörer bu da. Ýani sen öldürdüň diýip bir sözüne öňe jaýyň ýykyldy, innem senem ömürlük türmä basarlar. Şu soragym çykýar, ýani adamlaryň beýnisinde näme etmeli diýen soraw çykýardy. Oson şondan näme diýän ýerim, ýani ölüm çözýärmi meseleni? Öldürmek ýoly ýokmy onuň? Owa, o soraw maňa soran bolsaň, türlü jogaplar bar muňa. Sebäp. Ine şeýle bir zat bar-da. Birinciden o şonu öldürmek jenaýat hasap ediljekmi diýilen soraw sorulmaly. Mysal üçin öýüňi ýykmana gelýär, Türkmenistana pikir ediň, Türkmenistana. Indi sen Türkmenistanda ýaşap ýörsiň, Türkmenistanda da kanun ýok. Kanun ýoklugyny biz nirelerden bilýäs? Onu iki taraplaýyn seretmemiz gerekli. O ýeni seni şey dip o nemedeli internetine goşan üçin o nemet ýaly geler o. Indi Türkmenistanda kanunyň ýoklugynyň iki neme sebäbi bar. Birincisi kanun bar bolan olsa hepmekim üçin deň işlemeli. Deň işlänok, käbirlere ine ýanky hacı men pulunu berdim. O kim güýçli bolsa yer şonuňky diýýärdi. Bu näme diýmek bolýar? Kanun ýok diýmek nemesi başga bir sözler bilen kanun ýok diýip aýt diýseler ben aýdan o kim güýçli bolsa o ýanky gapryga şonuňky näme diýilýär? Gowurga diýişli o neme meselesi o. Ata sözlerine gat gowda. Yani düşünüple araz o güýç bilen baglanşdyrýarlar bu meseleni. Indi Türkmenistanda kanunyň ýoklugynyň ýene-de beýlek sebäbi Türkmenistanda konstitusiýon guruluşy ýok. Konstitusiýon guruluşyň ýoklugynyň ýa-da bar bolmasy üçin iň esasy düýpli bir ýagdaý bardy. Olam halk ýurtda toprağa eýe bolmasy. Yani konstitusiýon guruluşyň bar ýurtlaryna seredin, hemmesinde de halk toprağının eýesidir. Yani bir toprak eýeçiligi bar.
Köp ýyllardan bäri nesilden nesile geçip gelýän topraklary bar. Satyp bilýär, pul gazanyp bilýär, söwda, tijaret nemelerine çelli goşupdyrlar da. Ýani ykdysadyýetiň bir bölegi. Türkmenistanda toprak ykdysadyýetiň bölegi däl, kä alyp satyp bolanok, alyp satyp bolmaýan bolsa da eýesi bolanok topragyň. Topragyň eýesi bolmasa da ço ýurtda konstitusiýon guruluş törenok. Konstitusiýon guruluş töremese de kanun bolanok. Ýene şey edip ýanky aýlawly neme bar da bu taýda. Bir-birini tamamlayan bir aýlaw bar. Gynandyrjy tarapy bizde ýene şo zatlar ýoklugy üçin Altynagay we beýleki ýa-da ýene islendik adamyň topragy elinden alınıp ýa-da öýü ýykylyp bilinýär. Indi şu ýurtda kanunyň ýoklugyny aýtdyk da. Kanunyň ýok ýerinde öldürmek jenaýatmy diýilen sorag dörýär. Indi men şunu aýdyp bilýän, täze Türkmenistanda adam öldürmek jenaýat boljak. Näme üçin? Sebäp kanun, hukuk esasynda guruljakdygyna aýdýar. Şol esasda da gurulsa, diýmek Türkmenistanda da adam öldürmek jenaýat. Indi şeýle bir zat bar. Indi bunyň ahlak tarapyna geçmeli-de. Ýani köçeden geçip barýar adam, hiç bir tanışlygyň ýok, hiç zatym ýok, onu öldürseň o erwet, insanlyk, ahlak nemesine gawat gelen ok. Ýöne senin geleceğini elinden almak üçin gelýän adam özem bu adam men diýe döwlet diýär, men häkim diýär, men hacı diýär, men pulum kän diýär. Ya şey dip gelýärler de öýüm ýykmana. Soň indi şu adamy öldürmek jenaýatmy dälmi? Ýene şonuň demesine jogabyny bermegimiz gerekli. Baba. Men şeyle garaýan. Öý seniň ýerin. Ýani kanunyň ýokdugy görünüp dur. Sebäbi kanun bar bolsa gelip öýüňi ýykmaýarlar. Belinden almaýarlar. Çünki kanun bar. Emma kanun ýok. Ýöne adamlaryň beýnisine şunu guýup durlar. Görkezme esgap hökümini manikeň ýaly da her gün aýlanýar, onu muny açyk gelýär, eli gaýçyly lente kesip ýa-da prokurorlary, ýeneleri da polisiýalary da köçelerde aýlanyp gelýärler, özlerini görkezip kanun bar ýaly görkezýärler ýöne ýani olaram ýyş. Diýmek men pikirimçe ýani bular seniň öýüňi ýykýan bolsa sen garşylyk bermäne hukugyň bar we bu jenaýat däl. Men pikirimçe. Ýöne bularyň sistemasyna şu wagt şularyň öz ýadan şu toparyň öz ýadan kanunlaryna sen öýüňi ýykmana gelen birini öldürseň belki basyp bilerler. Bassalaram ütdürşük bir zat etmezler çünkü şu wagt ine şu wagt mysal üçin aýdaly şu altyn gelneje ertirem gidip şu hacyny ýa-da ýene birini öldürse bilerler belki türme, belki de basmazlıklara mümkün. Näme üçin? Sebäbi bir kanun ýarda. Öýünü elinden aldy. Ýumurdy ýani. Hiç zatsız goýdy, üst sözüne de bir giden berdi. Yani ýagdaýlarynda da ýakyn aýlarda ýurt ütgejek bary bar. Her nähil bolandy. Yani sen birini şu wagt sistemde özüňi gorumak üçin öldürseň, balaryň öz kanunlary boýunça seni bassalar. Ýurt ütgänden soňra, häzir Türkmenistan barandan sonra, gurulandan sonra sen azat boljaksyň. Yani sana yetirilen ähli ziýanlar, sana ziýan yetiren adamlar etdirýär. Şeýle düşün yani. Çünkü bu wagtky ýagdaý başgaça. Yani egerde altyja bunu video çekmän, kamera işlady çekmän, şo taýda gowk edip, şo ýerde öldürip aýdan adam bolýardy. Yani hiç il gündeme çıkarma arasında öldürüpdür birini. Altın geleceğini özünü doğru türmäge basarlar, ýok ederler. Öýüm ýerem elinden giderdi. Şeýlesin. Emma bu gündeme çıkandan soň şu wagt mediýanyň üstüne ýaýrandan soňra
başka bir ýagdaýa dönüşdi. Yani öldürmegiň nemeleri barmy ka diýen. Eee, Manysi yani bir zady planlap öldürmek. Ine şu video nemesi geldi, materiali öýünüň hem ýyrmyk dur şo taýda. Elinden alnanygam görünüp dur. Ine bundan sonra altın ellece baryp birine bir zat edäýän ýagdaýynda da. Şoňa neme berip bilmeýärler. Ceza berip bilmeýärler ýaly. Çünkü öýünü ýykdylar ol adamyň. Ova, Şeýle düşünýärmi? ova. Indi näme seredeli? Ine öýün ýykdy da. Ova, ova bundan soň ýani bahar geldi, gazawa ova mündi. Ova birden ova tötäneýin ýalňyşlyk bilen bolsa da o çekeleşip durka şo taýda öý ýykýanlardan birini öldürdi diýeli. Ova, indi bu bir ova çözgüt bolarmy diýip soradyň da. Çözgüt diýilende ine biz bir ýanky bir günüň içinde bir meseleni çözmen gurruna edýäs köplençe ýanky türkmen halky şeýle pikir edýär. Çözgütler türlü bolýandyr. O çözgüdüň käwagt o başlan ýeri bilen bitýän ýeri belli bolýan däldir. Käwagt o planlaşdyryp o şu wagt başlap şu wagt bitmeli diýip o planlaşdyrylýandyr. Üýtgeşik bolýar ýöne. Şeýle bir zat çykjak da ine. O pelany o bir polisiýany öldüripdir. O näme üçin öldüripdir? Öýüni ýykjak bolupdyr, şonuň üçin öldüripdir. Ýa-da öýüni ýykypdyr, şonuň üçin öldüripdir. Diýilse, ýeňişine nähil täsir goýar. Şol halkyň gözünde jenaýat hasap edilermi? Jenaýat hasap edilmez birinciden. İkinciden hem neme bolar yani öý ýykýanlar ortadan aýrylar. Bundan sonra hiç kim öý ýykylmaýar. Yani şo ýalňyşlygy hiç kim şonu gaýtalamaýarlar. Çünkü bütün neme çyksa, halka ýetirilse mediýa çykandan sonra ýankaýdyşyň ýaly näme üçin öldüripdir? Öýüni ýykmana gelipdirler. Bulan öýüni gorap öldüripdir diýse adamlar diýjek, gowy edipdir diýerler. Ve beýlekler hem şondan neme aljaklar. Bad aljaklar da. Aljaklar mysal o. O tarafa täsir bolar. Menin pikirimçe bar ya şu o ýanky polisiýany öldüripdir diýse de şola ýeterlikmi kan diýen aňyrsyn. Soramazlar polisiýa diýsen. Halanmayan bir neme de sebep ýanky musur diýilýär. O başga nemede görülen o şonuň üçin o men şeýle pikir edýän polisiýany öldüripdirse gowy edipdir. Soň izinden sorar näme üçin o öldüripdir. Öýüni ýykjak bolupdyr ýa-da öýüni ýykypdyr. Onda hasam gowy edipdir, bularyň hemmesinden şey etmeli. Diýer, gowy edipdir, owa telpet çykarýan diýip şonuň ýaly gurrun gitjegini bilýän-de. Indi ýöne o Altyna aýwa bunu video düşürüp o dogry etdi demede. Indi biz orta yer diýeli. Bunu ters tarapyna alaly. O hiç sadam etmän ýanky maňlaýyna ýazylany kabul edip gyra çekilen bolsa näme bolar? Ine Gyra çekilen bolsa öýün elinden gider, yani hiç kim onu bilmeýär, näme bolanyny bilmeýär. Ve aýdarlar aý şo beýleki adamlara şeýle diýerler bunu. Ya sen öýüňi ýykanlaryna, ýeriňi elinden alanlaryna sesini çykarma. Ölüm sen diýjekler belli de adama. Hiç zat etmez. Ýadyny şeýle bir adamlar bize Allah nemesini belasyny versin olaryň diýen ýaly. o şonam Ýöne Altyna aýwa nemäni etdi dene şu edip bolunajak rahat etdi. İlkinci sapar.
Hava bundan ön çıkmadı da Emir oradan. şunu gör közü Merdan bize şunu gör közü yer bizinki däl ekendigini suutnama edip gör közüdü. Öňümne saparaga da kän aýdýardy. Yer bizinki däl yer borsunky akaşanky 140 ýyl bäri biz öz yerimizde kärendesini oturýar. Öz adyna mülküm ýok, haçan kowsalar diýip söz bilen aýdylýardy. Ýöne bu sapar suutnamasy bilen bile neme hakda kurun gidýär da şu gaýlaryň öz pagony ýertýänlik hakynda. Şoňary aýdylyp berdi gurrun bolýan. Şonuň gönüme öz nemesi geldi ýani. Suutnamasy geldi de Hmm. pagony ýertýänlik hakynda. Pagedekde de ýani yer halkynyň dälligi öňe belli diýeni adamlar neme çykmasa, günneme çykmasa üns beren noktalarda hiç kim. Yok galaky ýani bolmadyk bir zat ýala edip gedýärler ýöne saparky has ütdeşik bir zat bolup geldi. Hakykatdan hem biziňki däl ekeni öden şo taýynyň döwleti bar aýelene içinde hökümetem bar, organ işgärlerem bar, hatda dini nemesi mollosy hazysyna çenli bar. Tutuş uly bir sistema hemme toplum bilen gelip yıkmana gatnaşar. Yani halkynky däl eken diýmek, halkyň öýüni isleýän ekenler. Hmm. Şunu arasa neme bilen suud edip berdi bize. Arasa suutnama bolup gelelim. Ha, Türkmenistan'da tutuş sistemi halkın karşısına. Yani aydımçılar hem beylekler hem şeyler. Şunu görkezdi. Olaram arasında çıkıp o aydım övüp kovdurmuş da yaşayandığına yani Türkmenlerin şeyle bir önemesi var da. O katı ütköşük bir yağday göraymağı yani bizi şol görülmez yağlar edipdir de içinde yaşap görüp hemme bilýär diýip gündeme çıkmasa hemmäniň bilenligi bir başga bir mesele. Ine misal üçin ýeňiş senem bir meseleniň bilýän bardygyny menen bilýän, soň ýene-de biri bilýär. Soňra o saçak başyna ýa-da bir üýüşende şo temany gürrüň etmesek, şonu ara alyp maslahat etmesek, o ýok, dogry dälmi? O Allah da bilýär, misal üçin bolýan zatlary şey diýerler de Allah hemme zaty bilýär diýerler, ýöne sesini çykarmaýar. Demek o sesini çıkarmayan olsa Allah'ın bir nemesi yok bu taýda peydasy. Yine altına hayvanın öýüni yıkıp barýarlar. Bir giden bergisi var. Şo maşgalanyň gaty kyn güne düşüp gaty erwet ýollara misal üçin gelinler var bolsa gowy ýaşaşyp bilmän aýrylyşyp gitjek. Oradan başga bir yerlere. Ýa-da o ýoluny erwet bir ýola düşjek. Oğulları özünü öldürecek belki o canına kastetecek. O 1 milyar vergimiz var diýär entek. Öýem yok o hem berginin içinde. Hem bular bilmedim ýa-da bir öý mi galdy bular üçin? O bir öý vardır da hemmesi galan bir öýüň içinde ýaşamaly. O ýene çağasyna oğluny göçürüp bilmedi. Üstesine de ýa-da maýyp diýerdir öz nemesi bilen, dil bilen aýdanda. Yani altına hayvanı. Bunam Allah o bilýär diýip aýdýarlar. Şey diýär, Kur'anda da şey diýip ýazýar. O mollalaram şey diýär, ýöne sesini çykarmaýar. O bir perişte ýene bir zat göýberäýmeli de öýüm ýykylmasyny öňüne almak üçin. Ýöne ona eden ok. Onuň tersine gaýtam ol Allah'ny görmäne giden hacı. Yani Allah'ny demesini mehmançylyğa gidýärde haja giden wagty Mekke'ye gidip gelen bir hacıyıktır ya. Demek Allah bilenem dil dövüşýän olay şular. Şeyle zatlarım çıkýardy orta. Indi yani bunu näme üçin aýtdym? Ýeňi sistema şeyle. Yani bizim ine din diýip eýeçip gören sistemamızym zulmy, güýçlüğini baýy neme diýendir. Bir söz vardır. Garyby Allah da halany ok diýip bir söz vardır.
Baylygy baya verir, o garyp öňküsinden hem garyp eder diýip. Söz var, ýani Kur'anda da ayetler bar. Şoňa değişli diňe sözden ibaret de. Neme söz var? Bayan baya verir, Allah da baya, Hudayan baya O, verir diýen bir ine, söz var. ine şu doğru sebäbi ayet var yani. Bayan O baya. Allah katı adalatsız, ine onu Türkmenistan'da görýäs eger hakykatdan Allah bar bolýan olsa ýa-da bar diýip inanýanlar üçin bu söz değişli. O bir demedin hany bir gözlerini geçiriň näme üçin beýdi Allah. O bir günah iş mi etdi? Bu paylaryň edip gören günah iş bilen ýa-da garybyň edýän günäsi. İkisinden geçtiriň hany. Eger günah bilen edilýän bolsa. Yerden şu sözüm var bizim yurdumuzda. Yine bir zat ýa-da birini milisiýe alyp gidip bassa, şu ýaly. Ay bir erwet bir zat eden ýöne gidip basmadylar ýa-da seňe bir zat etmediler diýilen bir söz var. Bu sözü hatta yine biz şu wagt şu işin içine gatyşyp ýör. Ejemi özüm aýdyp biljek maňa, şu söz diýip biljek. Yani günahını menden görüp biljek. Ya men aýtdym, akylim beýtmediydim, sen etdiň diýjek. Yani ýene de seni günahkar etjek. Basylanam sen ýa-da ölenem sen bolýan ýöne günahkaramyň soňunda sen bolýan. Yani hakyny iýlenem sen bolýan. Şo düşünje bizde bar özüm. Yo bu İslam bilen Anladım. bağlanşykly Geliyor. nemede gelýär. İslamiyetde yani şey diýär-de Kur'anyň içinde biz şeýle bize inanmady ama cezalandyrdyk diýär-de soň demetmeli şo taýdan çykarmaly. Ha diýmek bir zat edendir. Ters gelendir ýene näme diýip şeýle bir. Bu kanunyň ýoklugyny görkezýär ýene şo ýan gaýdan zadyň. Bir zat edendir. Okey, eden bolup biler ýöne bunu edip etmediğini ortaya çıkarıp biljek o kaziýet barmy Türkmenistanda? O aklawjy tutup bilýärmi? O bir sud prosesi barmy? Ýok, hiç zat ýok diýmek demedäl. Ine şeýle bir deme ýagdaý bar-da. Häzir altyna gaýwanyň öýü ýykyldy. Bir jenaýat çıkmam aýtdy. Hemme zat näme bar dogry, hemme zat düzü. Bunu nädip o ýykdylar, planlaşdyrdylar. Ona aýtdyň plan diýip planyň däl açyk ortada dur. Görülmejek zat däl-de. Ýa samsyklaryň edýän işdi görünýär-de. Umuman samsyk bolsa-da öýüni ýykdylar da ortada. Indi şolar o ceza aljakmy? Ýa-da ine näme gideli? O pawany goparan Baba Murat mı adı? Köýden dağıldı. O Baba Murat ine o öz pawanyny gopardy. 12 ýyl türmäge gitmeli-de. Ine şo pawany goparsaň 12 ýyl diýip aýdýamyşlar-da. Indi şu 12 ýyl gitmeli, hatta başkasyna töhmet atan üçin ýene-de o pelançy ýyllar goşulmaly üstüne. Şol 1 ay, 2 ay saklanandan soň çykarylýar. Nädip çykýar? O para berýär, pul berýär umuman. Indi sen şu ýa-da pawany özü goparyp o töhmet atjak bolan adamyň para berip çykan sistemasynda o bir adamyň bir zat edendir ýa bir günäsi bardyr diýip bilmäne hak barmy biriniň? Ýok. Türkmenistanda kanun ýok, şonuň üçin ine şo pawany goparan bar ýa, şo pawany goparany şonu cezalandyrmaýar sistema. Şonuň üçin sen cezalandyrmalysındyr. Ine häzir meniň garşyma çykyp o bir pawany goparsa şonuň suud etsem hem cezalandyrylmajagyny bilýär. Şonuň üçin cezasyny men bermeli. Cezasyny nädip berýän men? Nähil islesem şeýdip berýär. Şol wagt şo ýerde bolan bir zat. İslesem öldürüp bilýär. İslesem maýyp goýup bilýär. Kanun ýok. Kanun ýok ýerde onuň hem sen cezalandyrmagyna aslında haky ýok. O senin kam ýok ýalap görünýär. O ýöne kanun ýok ortada. Kanun ýok. Şu burada koydular da ýöne beýnide ýani kanun ýaly edilen bir koydular.
düşünce koydular. Ýöne bizeminni şu halkymyza biraz neme bermegimiz gerekdi. Anam bermegimiz gerek. Yani bular şu atki yaşap oturun yurdumuzu ne hükümet var ne de kanun var. Hiç bir zat yok. Hatta sizin hükümetlik görýän zadyňyzam hükümetden orsun oturdun nemesi manikeni hiç bir zat eden ok. Ors tarafından çözülýär. Sizin emelinizde hiç bir zadyňyz yok. Hemme zady yani halkyň elinden hemme zadymyz biziňe hemme zadymyz elimizden alyp berdik wagt öýümüzi ýumrup bilýärler. Şu durmuşda şey dip kaçan maňa nowat ýeterkä diýip nemede garaşyp görmek, garaşyp ýaşamaklyk mı gowy ýogsa da garşysyna çykmaklyk mı has gowy. Yani bir gerekden meselen elime tiken watýar ya. Tiken watanla şonu çıkaracak bolsaň agyr ýandyr çıkarmak ne bilen köwle. Öňe çıkarmasaň sen aýlarça ýani şu eliň içinde iriňleýär, ol hasan beter erwe dağırt. Sen günlük agyr çekýän. Aýlarça. Emma çıkaran watyň diňe bir gelecek agyr çekýän ondan soňra bitip gidýär. Edil bizim şu wagt Türkmenistanda ýaşap gören derdimizem şol. Ýani her kim edil bir agyryň içindäki baka goýulan goýunlar bolýar. Nowat gelende bir-birden alyp soýýarlar. Edil şo ýagdaýda ýaşap görýär. Tüm Türkmen halky. Buna da bir deme berilmeli. Yani halkyna özüni gelmesi gerek hem istenip bir şekilde araýşym şeýle. İstenip bir şekilde garşylyk berip bilersiň. Garşylyk bermelisin ýöne hatta bunu hukukly bolmak bilşursuň garşylyk bermäli. Borcuň bardyr. Çünki bugün seni öýüňe ýekgalar, ertir başgasynynkine. Çünki sen sesini çıkarmanlygyň üçin ýekgalar başga biriniň öýüne. Ha, birini ýekdik, hiç kim işler diýmedi diýip. Şonuň üçin hökmany suratda belki öldürmek en soňky neme gelinen ýagda ýöne öldürmem bilersiň hatta. Bu kanun ýok-da ýa-ni. Kanun ýok ýerde jenaýet diýilen bir zat bolup bilenokda. Ýöne şeýle bir zat bar. Sen başda aýtdyň ha söz. Ýa-ni men onu ýazdym da ýatdan çykmaz ýaly ata sözleri. Esmel kan o ýadynda almaya. Ýa-ni başyň ölümli, o malym talanly diýdiň. Ýene şu sistemde nädip boranjak? Ýene seni talamana geldiler. Senin öýüňi ýykdylar. Senin ol berge watypsyň, ýene näme edipsiň, olaryň nemesine dälse ýüregine düýüpdir şu topragy almak. Olaryň ýüreginde dur. Şonu aljak bolýarlar. O talanly ýani gerek bolsa sen nemedi ben bilýärler o. Öldürüben bilerler. Topragy mysal üçin alyp bilmese o altyna aýwan maşyn kapdy etse soň dokumentte o çağalarynyň adyna geçirip bilmeýär, alyp bilmeýär. Dogry dälmi? Ejesinden näme geçmesi gaty kyn bir ýagdaý. Şonuň üçin o näme etmeli bolýar bular? O näme edip bilerdi? Eger öýüni ýykmak başartmadyk bolsa, şo ýollar bilen altyna aýagyna o ýolda gidip barýaka, o maşyn bilen ulaw bilen kakardylar. Aýyna tötenleýin boldy. Maşyn kakany ama o yalandan suud eden bolarlar. Bir aýdan soňra boş. Belki edip görendirler. Biz nereden bilelim şonuň ýazatlary? Sen kanun ýok o taýda izni ýazarlap o tapsaň suud etseň hem o eden suuduňy boyunça bir ceza verecek bir gurama var mı Türkmenistan'da? Yok. Yine şeyle yani Şunu yani oturtup dururlardı halkın beynisinde yani kanun qaysı tarafa çeksen süýnýär diýilen näme oturdular. Şu sözüm kan bizim ýurdun içindäkilerde de hemmesinde agzalýan bir söz ýani kanun ardynýaly qaysı tarafa çeksen süýnüp durýar. Birini öldürseň seni arasy edýän näme çykaryp bilýär bilen kanuny seni erwede edýän çykaryp bilýär. Hatta biri senin öýüňi ýykyp dursa
senem öýüňi ýykýan bilen gidişseň dartyrsaň seni hakym çykaryp bilýär bularyň kanuny. Ýöne bularyň kanuny ýani biziňki däl. Halk üçin däl, çünki kanuny ýok otay. Mawa. Garaz o yeňiş isleseň jemnä bereli. Kän uzun bolsa da illeşlerimiz ýa-ni wagt tap görüp bilmez. Şey diýeldi, o teröristi cezalandyrmagyň o çägi ýok. Ady üstüne terörist. Bular Türkmenistan'da teröristler Türkmenistan'da kanunyň, adalatyň bolmagyna päsgel berýän zatlar. Yani şolar barlygy üçin Türkmenistan'da o kanun, adalat ýok. Şonuň üçin özüň näme düzgün tertibim özüň näme etmeli bizine mecliste de şol meseleni birleşip gelýäs 6 hepde bir ýarym aýdan bäri. O uzun bir ýagdaý. Şonuň üçin onu gurrun etmeli bizem ýa köpçüligiň öňünde ýa köpçüligiň pikirlenmesi üçin ýagdaýlar şeýle. Bundan nähil netije çykarlar. Ýa netije häzir o şeýle çykarsaňyz hem belli bir wagtdan soň başgaça da çykaryp bilýäňiz. Ýani pikirler ösýändir. Şonuň üçin elmi dama o gündemimizde bolsun. Bu nemeler, temalar. Türkmenistan'da kanun ýok, hökümet ýok, döwletem ýok. Diňe ýurt bar, içinde de sowatsyz garyp halk bar. Başga hiç zat ýok taýda. Hukuksuz. Hukuksuz ýa-ni kanun düzgün ýok. Hökümet däl, terörist. Döwletem ýa-ni döwlet däl, şo terror nemesiniň bir sistemasy. Şeýle ýeňiş o başga. Jemleýiçi näme bar bolsa aýdyp bilersiň. Banda topar ýalaky da. Mawa. Diýip aýdyrlar. Cinayetçi bir topar ýani ne hökümet döwlet, ne prezident, ne de bizim pikir edýän häkim bar. Ine şeýle dat arz edýärler häkime ýa-da prezidente ýa ýene birine seniň eliňden hökümeti prokuratura arz edýär. Ýöne şo taýda görünip dur. Seniň eliňden zadyň aljak bolup duranlar şolar. Senem olara arz edýär, men elimden siz zadymy alýaňyz, özüňize garşy çykaryň diýip, özüňizi türmäge basyň, ýene bir zat diýen ýaly şekilde bolýar. Sen oňa arz etmekliň. Şol Yani mesela men sen bir zadyň aljak bolup durum. Senem gelýärde maňa arza ýazýan. Yeňiş sen men zadymy aljak bolýan. Yeňiş sen özüňi jenayet etjek diýen ýaly bir man neme berýär ýa. Edýänler olar biziň arz etmäne, ýenetmäne ýa-da talap etmäne de hiç ýerimiz ýok. Biz hiç zat arz edip bilemizok, talap edip bilemizok. Ýok. Hiç zat ýok. Biz ýabany ýalaky bir şekilde ýaşaryp ýurdun. ýöne bu çäresiz diýilen many o bermesin ýeňiş dogry aýtdy. Çäresiz däl. Aslında güç halkyň elinde. Hiç zat o saklap bilmeýär. Ol ýene şo taýda bir marynyň bir san häkim bar, bir san kömekçisi bar. Dogry däl? Bir san arçyny bar, bir kömekçisi bardyr. O polisiýada sanasaň o sanaly şo taýda da neme участковый berilendir. Ýok bulary ýani tutuş bir marynyň halkyny pikir edin ýani. Halk ular gatulýar. Ondan dyrpdyrlar o ýene sizi näme der, ýok der, ýene näme der diýip o ýene şeýle zatlar bilen ýöredýärler de başgaça da. O zatlaryň ýöreýär diýeni bu wagt indi ýörep bilmeýär hiç ýyly. Çünki media bar. Hemde milli halat ediş komiteti bar. Meclis, kurucu meclis. İşläp durar biz zatlar hemmesi çykaryp gidilip otur gündemi. Öňkü hereketler, öňler media ýok, ýani gizlin bir şekilde edip bilýärler içeride görülmeýänkä. Görülenden sonra olaryň gaçar bar güýji, ýani yalandyklar ortağa çykýar, därdikleri, salgyndyklary ortağa çykýar.
bar bolan. Şola soň halk eger senin elinden ähli alynan bolsa öz kanunyny işletmäne hukukyň hemen borçlusun ýa-ni man işledäýmeli. Awa. Şeýle onda ýeňiş jemläýeli. Var ya. İyileşler sağ olun. Ýene-de görüşýänçäk. Sag bolun ýeňişler.